Salam hormatly vatandaşlar. Şuun 2024 ýylyň 18 aprel hepdeniň pensiýa güni. Hoş geldiňiz Demokratik Opozisiýasynyň platformasynyň kanallarına. Hormatly vatandaşlar, ine şuňky gepleşigiň temasy Türkmenistanyň ykdysady kriz güýçlendirýär. Güýçlenýär, ýagny ýokurlanýar. Gelin şu arada bir gurrun edelim. Mundan başga da men goşmaça ýanky maglumatlar bereň we käbir zatlar analiz edip geçeli. Hormatly vatandaşlar, sizin bilişiniz ýaly ine Türkmenistanyna häkimet Türkmenistan ösüye hemme zat gurýanlyk gurýawyň hakykatdan hem Türkmenistan bankrotlan ýanky goloýunda. Türkmenistanyna 8-10 götürme goloý çöküş gidip dur. Türkmenistanyna zawod fabrikalar ýapylyp ýanky iş yerler peterk gidip otýar. Mysal üçin ine Türkmenistanyna işçilik gidip dur. Türkmenistanyna işçilik bolan bizim ýanky grajdanlar daşyna gidip şöyle işläp Türkmenistana ýanky öz pullaryny ibermeli bolýarlar. Türkmenistanda iş ýok diýsek näde bolýar? Türkmenistanyň 40-45% goly iş bar. Ýöne ol tölenýän aýlyklar ýanky şol iş boýunça tölenýän aýlyklar ummaty kiçi. Ol aýlyklar nede ýaşap bolýar, nede maşgalaň dolanyp bolýar. Ine mysal üçin men aýdyn, hökümetde işleyen adamlar $100'dan $250 çeli aylık alıyor. İyin aňyr başı $250 aylık alyan adamlar ýanky manat meçhörüne şoňa ýaşap bolanyp maşgalaň ekläp bolanyp. Olar hökümet suratda ýagny para almaly bolýar, hökümet suratda olar adamlar agyr ýagdaýa salyp olardan ýanky para almaly bolýar. Hökümetde işleýänler. Eger de hökümetde işlemesen ýanky hususy karhanalarda işlesen onu 2-3 işte işleme bolýar. Ya da tygşytly gezmeli bolýar, ýanky el ýetirikli, ýanky mümkinçilikleriň pes bolýar. Ine şo sebäplen käbir adamlar internetde mat bilen, käbir adamlar ýanky çağlaryny normalny giyintirip, iýdirip bilen oklar. Şoň üçin daşa ýurda gitmeli bolýarlar. Men öňüm aýdýadym, polis, MHM, prokuratura we beýleki harbulunak işleyen adamlar köpüsü işlerini taşlap daşa ýurda işlemeli diýerler. Bu realda näme bolýar? Türkmenistanyň din ykdysady krizde, Türkmenistanyň syýasy, daşarky içerki siýasat krizine gidip dur. Türkmenistanyň kadrlar, ýagny öz işlerini taşlap dine pul gazanmaly diýerler sebäbi olar ýan aýlyklaryna hiç zat et bolmaz. Hemmesi bizar boldy Türkmenistanda. Şu iki keleli ataly oğulun iki keleli prezidentden bizar boldylar. Hormatly vatandaşlar, ine Türkmenistanyna pul ýok, häzir şu günlerde döwlet dolandyrmak gaty kyn, kazna boş diýsen bolýar. Egerde kaznaň büdjeti gaty ýokary derejede ýyzarlanyp, seredilip, ýanky şol büdjet disiplinasyny boýulmadyk bolsa, gurbanly kelletine bir taýa gurlanýaly, her gün ýyzyny gelip büdjetden onu göçüriň, kontrakt berin diýip hökümetiň pullaryny oglaýan bolsa, onu Türkmenistanyň kaznasynda pul bolmaz we Türkmenistan krizi girer. Şuňkuny Türkmenistanda pul ýok. Türkmenistanda ýeterlik möçberde pul ýok. Türkmenistan allygyny hemme döwletlerden kardylýar. Orsetden dilek gördü, Dubaydan dilek gördü, ýanky Hytaýdan dilek gördü. Hemmerden şu niýeden alyp bolýan bolsa kardylýar. Ona ýanky Dubay bir 300 milyon berdi, onam ilk tuturdy. Indi ýene bar torasa Dubaýyň öýüne aýdýar. Bizde häzir betbaşçylyk boldy. Bizim öz ýagdaýymyz kyn. Ýani biz özümüz kysy ýip bar ýatyp biz sana pul beriljek diýip atkaz etdiler. Indi hökümetdäki işleyen adamlar, ekspertler şeýle diýär. Biz 8-10 götürüm eýam näme girdik diýär. Ýylyň başyndan bäri şu güne çeldi. Türkmenistanyň ösüşi ýok da 8-10 götürüm ýanky çöküşe girdi. Bundan naşary diýär biz häzir dollaryň bir 10% galmagyna garaşýar diýär, saklap bolanyk diýär. Sebäbi dollar näme saklanmaly? Ol häzirki Serdar Berdimuhammedowyň tapan skemasy, gara skemasy ýaly. O döwlet bolmaýar o gara skemada. O gara skemada bir bandit topar, ýani mafiya bolýar. Merkez Bankdan pul alıp, ol Qarabağda çalışıp, onu Merkez Bankdan koyup, dolar saklaýarlar. Ol konvertasiýa däl, ol döwletiň legal skemasy däl. Ol nelegal mafiýaň skemasy. Ine
şu mafi hükmünü dolar saklap gelýär. Şonuň üçin dolar saklamak üçin ykdysady işlemeli. Ykdysadyň kanunlary bolmaly. Biznes işlemeli. Yani öndürülen haritler işlemeli. Her tütümlü uğurlar işlemeli. Pardon, her uğurlar işlemeli. Onun içindeki tütümleri işlemeli. Endüstriye işlemeli. O hocalık işlemeli. Bir topor kârhanalar, yani 1000, 2000, 3000 adam kârhanalar açılıp işlep, olur zat öndürmeli. O zatlar eksport edilmeli. Eksporttan pul gelmeli. Yani şu eksporttan gelen pulun hataına ve içindeki öndürülen ve servisin hataına doğru saklap olur. Haçanla içinde paraholluk bolman, korrupsiya bolman, ekonomik hakikat yani diri organizm yani aylanyp dursa, ona doğru saklap bolur. Ona doğru yani ekonomikanın instrumentlerini urunup bolur. Häzir hiç zat işlenok, ekonomika, ykdysady kanunlar işlenok. Şoň üçin Merkez Bankyň we Maliye ministrinin yani instrumentleri, şunun unutup bilecek instrumentlerini unutup bolanok ve doğru saklap bolanok. Diňe Qarabağdan üstülen Serdar Berdimuhammedowyň know-how'sy bilen doğru saklap bolýar. Ine umumy diýsem Türkmenistanyň ykdysadyty gaçyp barýar ýere biz katastrofa barýar. Şoň üçin biz Türkmenistan hökümetinden katastrofadan çykyrt diýip garaşmadylar. Bular ukyplylar, spesialistler işler taşlak edip otyr. İçindäki işleyen spesialistlerin bizar bolup manadaga aýdyp biziň ýagdaýymyzy Türkmenistan katastrofa barýar. Siz halkymyza aýdyp berin, halk şulardan iki kelleli prezident hiç garaşmasyn, herekete girsinler. Türkmenistan dogry ýol alyp gidip, yani şu katastrofadan çykmasak, gün-günden ýagdaýymyz kynlaşar diýip ine şeýle haýyş edýär. Ine men size aýtdym, iki sözde sady dille hiç ýeli ýanky forma, teorema, ykdysady kanunlaryň instrumentlerini, koefisientlerini görkezmän ine sady dille düşünürdim. Türkmenistanyň ýagdaýy şeýle. Hormatly watandaşlar, ine Gurbanuly fantast diýseňem bolýar, kellesi giden, akly giden bir samsyk idiot. Muň diýen zat näme? Adamlar arqyn bolun, men häzir size dolardan ýagşy ýagdyrjak. 200 milyar ýylyna Türkmenistana pul getirjek. Men Türkmenistan benzin kolonka etdim, indi şu benzin kolonkany işletjek diýip, ýani kabinet ministrde görün adamlar aýdýar, arqyn bol. Men badyryn häzir Türkmenistany Ýewropadan pul alyp gelip, Ýewropa gazyny satyp, ýani men ýylyna 200 milyar Türkmenistana dökdürjek diýip agyny doldurup getýär. Birinjiden, mümkin näme? Näçik. Sen Fransada DVP var. Fransada yani Ýewropada bir topar gurumlar var. Hes neme Türkmen News, Kronika Türkmenistan, Pravazashintler hemmedi Türkmenistan'ın ýagdaýyny düşündirip durlar, giýje uny we hiç Ýewropa hökümeti hiç Türkmenistan bilen ılalaşyk etmedi. Olar diktator döwletlerine finansiýerini etmediler. Putin bilen oynadylar. Şu uly ýanky agyr ýagdaýa girdiler, indi bular şol ýagdaýa girmeýär. Birinji. İkinji, Macron, Scholz ýa beýlekler Türkmenistan bilen gol çekaýse, derhol protestler bilen biz şol ýanky kontraktlar ýatyryp bilýär. Sebebi halk öňden ýanky öz ýolbaşçylaryna serdip, Ýewropa halklary ýolbaşçylaryna täsir etbilýär protestler üstüne. Şoň üçin hiç bir ýolbaşçy, bir diktator kelleti giden diktator bilen gol çekişip, o ýere Ýewropa pullaryny iýerip, o ýerden gaz almaly. Ýewropa gelýän gaz dürli ýerden gelýär. Amerikadan, Katar, Norwegiýa bir topar ýerlerden gelýär. Ýewropa uly bahadan ýani 1800-3000 dolardan gaz alyp bilýän döwlet, pulun töläp bilýän döwlet, pulun tölejek diýse, bir topar ýani gaz berjekler, o uçurda durar. Ýewropa gazyny satmak üçin. Türkmenistandan Ýewropa gaz getirýän bir 5 ýyl gerek. Şu rejimde, yani Gurbanulyň diktator rejiminde, investisiya gelmeyen rejiminde, daşandan Türkmenistana pul bazarlardan pul gelip Türkmenistana işledip bolmayan döwletde investisiya bolmasa 5 ýylda turulur içinde. Dime infrastrukturasyny urup bolanok. Şoň üçin Gurbanulyň aýdan söýler boş, öňküsi allap, yalançylap, halka allap, ýanaky kollegalar allap üstüne bulup, triýe uryp gezip ýör. Ol bir. İkinji,
Ine 200 milyar dolary men ýylyna getirjek diýse, onu diýmek 200 milyarda goloy 200 milyarda goloy aralykda ýa-da 300 milyar goloy aralykda şu baha belli. Egerde 800 dolardan ýa-ki 1000 kubometrini satan ýagdaýynda 253 milyar 350 milyarda goloy gazyny satmaly Ýewropa. Gelin şoňa serdiriň. Türkmenistanyň ukyplyk barmy şonu satmana ýa ýokmy? Ýa Gurban Guly ýa-ki şu gününe 40 milyar kubometr gazy eksport edip ýör. Edil inniki ýyl 200 milyar näil et bolýar? Ýa 40 milyardan 200 milyarda näil gap bilýär? Gelin şoňa serdiriň. Men size bir näçe maglumatlar berýän, hormatly watandaşlar, bir minut. Ine üns bolup seyretseňiz, ine şu ýerde internetde itlerini adam görüp biler, hormatly watandaşlar. Ine şu ýerde üns berseňiz, Türkmenistan ýylda 80 milyar kubometr gaz çykarýar. Onun 40 milyardyny eksport edýär, 40 milyardan içinde ýaýýar. Ýa-ki öz halkyna, zawod, fabriklara ýaýýar. Şu 40 milyardan Türkmenistan şuň egerde 400 dolardan ortaça Hytaýa satýan we beýleke satýan diýse takminan 14-16 milyar dolar Türkmenistan giýdiji gelýär gazdan. Ine Mar velaýaty ýüzlenýän 14-16 milyar dolar Türkmenistana giýýär. Siz näme ýaşaýaňyz? Siziň tebii gaýlyklaryňyzy alyp gurban satyp öz arkadaş şäherine urup oradan pul ogurlaýar. Siz zat gelin okşondan. Ýöne siziň jaýlaryň aşagynaky baýlyklary satyp Mary ýylyny ýa-ki garyplaşdyrýar. Mary ýylynyň tebii gaýlyklaryny satýar. Lewawi ýylynyň tebii gaýlyklaryny satyp öz arkadaş şäherine urýar. Ine şu kezzap Gurban Berdimuhammedov. Ine ünsürim. Egerde şu gününe Türkmenistan 80 milyar kubometr gaz ýa-ki tebii gazyny çykarýan bolsa, öndürýän bolsa, ýa-ki ýerden alyp. Ine Türkmenistan 40 milyardyny ine görkezlýär şu ýerde 40 milyar gazyny satýar. 40 milyar gazdan 2024-nji ýylda 40 milyar gaz satmak üçin onun enjamlaryny üpçün etmek üçin ýa gaz industriýasynyň enjamlaryny çalışmak, üpçün etmek, tehnologiýany saklamak üçin on hemme enjamlary ýa-ki wagtyň geçdigiçe ulanylýşça çalışmaly bolýar-da. Şunu saklap bilmeýär Gurban Berdimuhammedov. Şunu saklap bilen ok. Ine ýadyňyzda bolsa soğuk düşünde Özbegistana kontrakt boýunça öz gazyny bermek ştrafa düşdi. Ine şulardan fantast Gurban Berdimuhammedov 10 ýylda 58 kitap ýazan adam. Şu adam men 200 milyar Türkmenistana ýylda giýdeji getirjek. Ine Ýewropada, ine Fransada häzir forum geçer. Şu ýere men hemme biznesmenleri ýygnap şu ýerde ine men ýa-ki şöyle Türkmenistan baýlygyny satyp şöyle pul alyp Türkmenistan men ýa-ki dolardan ýaşy ýaldyrjak diýe ünsürim. 40 milyar 2024-nji ýylda we 2025-nji ýylda eýýem 200-250 milyar gaz satjak bolýar. 300 milyar gaz satjak bolýar. Onçaga Ýewropa geregi ýok. Birinjiden o gazy öndürmek gerek. Ona öndürip bilmek. Onu öndürmek gerek. Öndürmek üçin bir topor investisiýalar gerek Türkmenistana. Bir topor kanunlar çalışmaly. Investisiýa ýa-ni kanunlaryny, investisiýa barada kanunlary halkary kanunlaryny getirmeli. Türkmenistan Grazdan kodeksyny humanistlaşdyrmaly. Onun ýa kanunlaryny halkary konwensiýalara getirmeli. Türkmenistanda bir topor türmelerde adamlar otyr. Normadan köp şolary ýa amnisiýa çykaryp Türkmenistan demokratiýalaşdyrmaly. Şonu etmesen investisiýa gelmeýär. O düşünen ok. Ol hemme da satyn alyp öwrenen adam pikir edýär Ýewropa geldim, gaz berdim. Sen gazyny hemmesi zar, gazyny aldylar da Türkmenistana pul dökdüler. Samtyk burada. Birinjiden Ýewropa pul dökünne de şu 40 milyardan 200 milyarda 250 milyarda kubometra gelip bilmeýär. Bir ýylda mümkin näme? Sen 40 milyardan ýa eksport mümkinçilikden 60 milyarda bir ýylda çyksaň, telpeňi ýokary galdyryp zyňmaly bolýar. Begenip toý etmeli bolýar. Bu bolsa 200 milyarda çykjak bolýar. Ýagny 5-8 etse
250, 300, 350 milyarda çıkacak bolýar. Bu mümkin. Üçüncü, Ýewropa hiç wagtam 250 milyar gaz almaýar. Mümkinçilik ýa-ni oňa gerek ýok. Gününden bäde täze tehnologiýalar, ýagny fotovoltaik ýa-ni ýokardaky jaň üstüne goýan fotovoltaik paneller elektr energiýa berýär. Häzir elektr energiýa adamlar satýar. Öz öýüne ýok, kryşatyna goýup hökümete satýar, ardan bakadan hökümet alıp ýa-ni gerek wagty nimetini ýapýar, potrebleniýasyny kanagatlandyrýar, agşamna da öz öndürýär. Onun daşyndan ýa-ni vitriny melinsi, ýa-ni ýeriň üstü bilen ganalýan elektr energiýa. Onun daşyndan zeleny energiýa. Bir topur ýa-ni nimeler gidip dur. Şoň üçin energiýa ýa-ni ulanmasy azalýar Ýewropada. Nanmarsaňyz 12-den soň käbir ogullarda esas swiatlar öçýär, diňe dejurn swiatlar goýýarlar. Ýöríti ýa-ni şol owan adamlary ýygnak geçip şonu çözdürler. Şonu ortaga goýup maslahatlaşyp ekonomiýa diýerler. Ine şol ýaly ekonomiýa diýär Ýewropada. O diýmek swiat gaz ýok diýmek däl. Gaz ýa-ni rezerwuarlar dogry Ýewropada. Oň daşyndan öz atomly energetikasy bar. Oň daşyndan kömürler bar. Olar zapasdyr bu. Ýewropada oraya gaz gerekler. Tehnologiýasynyň ötüşi bilen häzir elektr energiýany ýa-ni howadan aljak bolupdylar. Türkmenistan benzokolonka şunu işle ýeti işlemet, şonu düşünen gurban. Egerde Türkmen halkynyň bilimini östürüp nanowy täze tehnologiýalary gelişdirmese Türkmenistan iň ýygalyk döwletleriň arkasyndan alar. Ine şo ýaly. Gelin seyredelim, ine mysal üçin Rossiýa nähil gazyny satdy. Ine 2021-de 185 milyar gazyny satdy Rossiýa. Esasy Ýewropa pastavşyk, ýani Rossiýa. 250-350 milyar gaz alýan ýok Ýewropada. 200 milyar pul getirjek bolsaň 250-350 milyar kubometr gaz araly satmalylar. Oraya gaz alýan ýok Ýewropada. Hatta Rossiýanyň ine şu günne 2023'de 80 milyarda geldi. 2024'de yine prognoz boyunca 40 milyarda geliyor. Yani gaz satışı azalıyor. Sebäbi Ýewropa problemany gördü, diktator bilen işläp onu baýalaşdyrdy. Onun başga döwlete çözüp, yani bir kontrol et başladı diýmek. Indi diktator döwletler bilen däl, gaýtyp tykşytlygy östürüp, täze energiýa ýollaryny tapyp, Ýewropa öz öňüni ýa-ni energetika tarapyndan kanagatlandyryp başlady. Şoň üçin Gurban Ulyň ol ideýasy, boş ideýasy, hormatly watandaşlar we hökümetde işleýän ýolbaşçylar aýdýan, oňa garaşmaň bespolezna, ol boş gurulmalar Gurban Ulyň ýene de halka satýan boş wadalary onu seretmär. Ine hormatly watandaşlar, ýalňyça men size düşündirdim. Gurban Ulyň sözleri men 200 milyar ýylla dolar dökjek Türkmenistana, ýagyşdan dolarlar dökülür. Arqyn bolun, gozgalyň etmeň, köşeşiň, häzir büdjetde ýok, wagtlaýynça ine häzir Ýewropadan pul gelýär, biz Ýewropa gaz satar. Putin satmaýan Ýewropaga. Siriýanyň üstüne Katar satjak bolanda Putin Siriýede uçturdy. Bu täze problem Putin. Putin şun gazy, Ýewropa gazyny satjakdygyny bilse, bir gün aýa berdim Muhammed. Şoň üçin bu real däl zatlar. Hökümetdäki işleýän adamlar aýdýan. Şuna umyd edip garaşyp durmaň, onuň sözlerine inanmaň. Bu indi bu kezzap nämetjegini, näme güýmejegini, hökümet işgärlerini, ýani ýanyndan gaçyp gitmedi ýaly. Halky näme güýmejegini. Şoň üçin bu zatlara inanmaň, hormatly watandaşlar. Ýani gaýdyşym ýaly Türkmenistan 8-10 töweregi götürümli, ýani aralygynda çöküşe girdi. Eýýem ýani 5 aýyň içinde, ýani 4 aýyň içinde we bundan beter çöküşe girýär. Öňümüz katastrofa. Gidip dur. Üýt köşük bir gowlaşýan zat ýokdur ünsep terseňiz. Şoň üçin ine bunyň guruş biznesi dowam eder. Hökümetiň ýa Gurban bilen Serdaryň guruş biznesi dowam eder. Ýöne halkyň sosial madda ýagdaýy peteler durur. Bizim Türkmen halkymyz
Mundan beter daşary çykyp işlemeli bolar. Öz problemalaryny çözmäne, ýa-ni masalalaryny saklamak üçin şeýtmeli bolar. Hiç ýyl alaçy ýok. Haçan siz daşyny işläp, haçana çel biz beýle kösünüp ýörer diýseňiz, siz kösünüp ýörerseniz ölün çagar. Yani bunu aýdaýyn. Hiç talyp ýüklemek. Egerde siz galyp, siz düzeltmeseňiz, bu hökümetden, bu iksany kezzapdan Türkmenistany düzeltmek ýa Türkmenistany galdyrmak ýa Türkmenistanyň halkyny ösdürmek aladalaram ýok. Şoň üçin hiç tada garaşmak, diňe biz özümiz turup kezzap hökümet tutup arrest edip ulgamyň serdary biz täze hökümet saýlap, täze prezident saýlap, täze parlament, vilayet ýa hekimligi, vilayet parlamentariýalary, etrap parlamentariýa saýlap biz Türkmenistany üstünmek başalaçy ýok. Ine o hojalyk hakynda aýtsam, ine geljek ykdysadyýatyň ýagdaýy. O hojalyk gaty wajyp pudak bolýar Türkmenistanyň ýa ykdysadyýatyna. O ýerde näme ýagdaý? Ünsürem. Ekilen paxtalar daýlandy. Sebäbi 3 günläp fiil gelen ýaly ýax ýagdy. Ýaňy ekilen ýa-ni tohumlar, paxta tohumlary daýlan çüýläp başlady. Şu paxta ýyma garaşmalar ekilen paxtadan 30% öňüme garaşyp bolar. Onun beter ýa-ni paxta ýyp bolmaz. Esas paxta berýän etraplarda Mar vilayatynyň Bayramaly, Türkmengaly, Sakarçaga wekil bazar Bayramaly, Gargum etaplarına, Ahal vilayatynyň Babadaýhan, Tejen etraplarına, Lewagyň Halaç, Hojamaz, Garabekul, Saýat, Dänu etraplarına, Balkanna, Gyzyl Etrek, Gyzyl Etrek, Berket etraplarına ekilen paxtalaryň 50 götürüm şu neçeli eýem ekildi. Şu ýerdäki ekilen paxtalaryň 30%, ýagny 15% galan zaýrandy. Öňüm paxta tohumy köp däl, öňüm umumy ekilişden, ekilmeli plandan bir 50-60% ekilýärdi, ine şoň 50% ekildi we şoňum ýa-ni diňe 30% galan zaýrandy. Täzeden ekämeden eýem zaýrandy. Diýmek, öňüm şol ekilen tohumyň 30% ýa-ni jemi ekileniň 15% egerde öňüp ösäýse, onuň bir 10% ýygyp biläýsen, sen jemi 10% ýygasyň. Ine paxtaň, ýa-ni öň 30% ýygyp 100% diýen bolsa, ine 10% ýygarlar. Ine şundan şu sebäplen o hujurlukdaky işleyen adamlar uly bir giýdeji görmediler. Sertap bolan şu hatlardan. Ine dyrnakly matigalarym ýok, gapaklar döp kultivasiýa geçirip köküne howa berýärli indi mümkinçiliklerim peselli. Diňe howa tebiği şertler däller, halk ýa-ni hakyky enjamlaram o hujurlygyny saklayan enjamlar, ýa-ni traktor enjamlary ulum kynçylyk ýagdaýda häzir. Oňdaşyndan suw nasoslary we zemstro ýa-ni suw çykarýan, suw alýan nasoslarym problem bolup durdy Türkmenistanda. Şoň üçin o hujurlyga bir ykdysadyýaty bir uly bir dipkinli bir önümçülük berip ykdysadyýaty galdyra diýip pikir etmeliler. Ýalňyş pikir. Türkmenistanda onlarça ýa müňlerçe karhanalar bardy. O ýerde ýa-ni 500 adamdan 3000 adama çeldi işleýärdiler. Häzir kunny olaň bir ýüzlerçe karhanalar bardy. Mysal üçin, eger mardaky demir beton önümçük zawodyna 2000-3000 goly adam işleýän bolsa, inni häzir zawodlarda işleýän adamyň sany 100'e geldi. Sakraşyny edip, şolaň ýa-ni aýlyk büdjetlerini sakraşyny edilmedik adamlara paýlap, olaň aýlyklary galdyrýar. Ol bir alu tehnologiýasy. Onuň üsü ýok. Näçe adam sakraşat etsen, şonça önümi, ýa peseldiýär. Egerde 2000-3000'den 100'e getirsen adam sany diýmek, ýa sen täze tehnologiýany goýup robotizasiýa etmeli, onam etmedik bolsaň, ondan ölüm üçin ýa-ni çykarış meçhur gatýar we şoň bilen umumy ýa-ni şol ulgum peselýär, gidiş peselýär we ykdysadyýat şu ýerde peselýär we ösüş ýokdur, çöküş bolýar. Ine şu ýagdaýda önümçükdir. Ine umum Türkmenistan boýunça hasaplap görsem, şu ýaly süýt, et, demir, beton öndürýän karhanalarynyn jemi 200 sany işleýär. Gaty ise
onun köp däl. Ine şu ýerde de ösüş ýok we şu ýerde de atritsatlyň ösüş. Diýmek, Türkmenistan diňe gad nebitde däl-de beýlik zatlarda da ýa-ni çöküş bar. Şoň üçin o hojalyğa çöküş beýleki öndürüji industriýa ýa-ni karhanalarda çöküş bolýar. Umumy Türkmenistanda çöküşdigi eýýäm ýa-ni analiz etmeden bilýär we boljagy anyk. Indi şu ýerdäki hünärmetler ýa näçe ösüş ýok. Şeýle internet saytlar işlenok. Biz satışlary diňe fizik taýdan etmesek internetden ýa-ni onu tizleşdirip bolanok. Ondaşyndan täze tehnologiýa giýip bolanok internetem ýok. Ondaşyndan döwlet paýnama berýär we öz kontrolukda saklaýar, öz kontroluk saklansam paraxorçuluk, kezapçylyk, korrupsiýa ösýär we önümçilik ösenok. Gerekli işgärler atbolmak, kadrlar yetenok, aýgyra bulaşyk. Öňüm aýdylýardy hökümet gow menejer däl. Iň gow menejer hususçylyk. Şoň üçin egerde hökümet onu da kezap hökümeti karhanalar saklajak bolsa, onu olar ösmeýärde, olar ubytky berýär. Ol bir iqtisadiýatyň şerti şeýdi. Ýine şu ýaly ýagdaý bolan soň karhanalarda reformalar etbolmak, kezapçylyk, korrupsiýa ösen soň, şoň üçin olar ýa-ni bergide olar ösenok. Bergi bolmasa zordan gün görýär. Ine karhanalyň ýa öndürüjiniň ýa-ni ösüş ýoly ine şu ýaly gynasakda. Indi men başga da aýtjak bolýan, Aşgabatda ine Serdaryň buyrugy boýunça husus jaý ýykyp aýyrmaly ýa-ni Serdar karar çykardy. Şol jaýlaryny ýykýarlar. Jaýlaryny ýykanda sana hekimlikden bir hat gelýär. 6-10 içinde jaýyny aýyrmaly. Goşuň wagt ine elitkadan sana jaý berýär, kredit al. Onam almasaň, bar niňe de ýaşasaň şonu ýaşa, kwartirada ýaşa, işimiz ýok diýip 10-15 gün içinde ýa-ni ýürütip pagruş gelip jaý ýykyp gidýär. Goşuň alyp ýetişen, alyp ýetişmeden alyp ýetişen. Ünsürim. Demir gazyk Günwatar tarapa ýa-ni şäheri amala awdanlaşdyrjak bolup jaýlar ýykyp başladylar. Ilayda da Hitrovkada esasy köçelüň ýa-ni şu ýerdäki esasy köne jaýlary, ýol gyrdak jaýlary, köne aeroporda çelli barýan ýoluň jaýlaryny ýykjak bolýarlar. Ine Hitrovkaň adamlaryna aýdýan, egerde imtim dym otursaňyz köne jaýlaryňyz ýykylýar. Köne jaýlaryňyz ýykylana ekwivalent, ýa kompensasiýa hökmünde sizin jaýyňyzyň müçür hökmüne jaý beren oklar, ýöne elitkadan şunki banar bakadan ýa-ni jaý berýärler, onam kredit alyp almasaň ulum ýok. Kwartira göçmen bolýar. Atawaga oturýan ýerini ine şeýdip ýykyp gidýär. Men ýykmak erwet diýemok, ýykmak wa we ýykmak wa. Mysal üçin Ýewropada ýa-da başga döwletlerde jaýyny ýykjak bolsalar, mysal üçin Türkiýede sana ekwivalent şu ýerdäki bazar bakadan puluny eline berýär. Onu da sen birinciden razyçylyk almaly. Sen ırza şu pul almana, jaýyny ýyktyrmana ırzaçylyk bolansoň sana şu kompensasiýany berýär. Ýa-da ekwivalent ýagdaýda bir ýerden ýer berip şu jaýyny gurup berýärler. Bütün dünýäde şeýdi. Men bir video gözetdim, şol bir ýol Hytaýda geçýär. Ya Hytaýda diýer Taýwan diýen. Şu ýoluň ortasynda bir jaý dur. Şol adam öz jaýyny satjak geldi. Ýewropada da bar şol ýagdaý. Satjak geldi. Şol uly avtoban ýol şu jaýyň daşyna aýrylyp gidýär. Şoň üçin satjakka onu milyonlap pul hödürlýär, satjak geldi, dur şol jaý. Türkmenistanyň bolsa bizim haklarymyz bolmasaň, Türkmenistanyň bizim saýlaw sistemimiz oglan Kezap prezident Serdar Berdimuhammedow kasam aýdan adam. Adamyň haklaryny, mukaddes haklaryny saklan, men mukaddes işimi ederni, konstitusiýany hormat goýarny, elini konstitusiýanyň üstüne goýup, Gurhanyň üstüne goýup dünýäni alan adam bizim jaýlarymyzy bir kanun ýagdaýda ýykdyrýar. Ine ýagdaý. Ine şoň üçin kimin jaý ýykylýan bolsa, galmaly, durmaly mert. Men size bir video gözetjek bolýan.
Ne şu video ünsüyorum bir ayal maşgala gün aýdya egerde men jaýymy ýykjak bolsa öýdem aşgalatda. Hani ýyk gördüm, gezdim şu Serdar berdim Hamerow diýip ine aýdya. Diňläp görüň şuny. Ulan keseliň dermanymyş. Endi hökümetiň niýeti Şeýh Muradyň mellegini kurort etmek. Bu gün erte ýokardan has güýçli alymlar geljekmiş. Şolaryň barlan soň işi başlaýbermeli diýýär. Aknabat kudrat görendek aňalyp oturşuny. Onsoň diýdi. Onsoň şol Şeýh Muratlar bilen siz göçersiňiz. Biziň şu duran ýerimizem nesip bolsa, aňarsy bir aýdan kurort bor, diýip gaýyp parahat gepledi. Aknabat oturan ýerinden ot alyberdi. Kurorda bolmazsa, hani bola bilse bolsun, ölüýün dirildiýänem bolsa şu taýdana kurort etdirmeriz. Oturan adamy göçüräýmek beýlan satýa. Maslygym göçüräýselerim mene göçmen. Göçürsiň näme göçmen? Hökümetiň kejine gitme. Hökümet zordur. Hökümetiň zordugyna şüphesi bolman soň Aknabat başga sowal berdi. O näme üçin diňe biz göçmeli? Tebäp häzir siziň melleňiz gazyp görseň, şoň ýaly üýtgeşik suw çykar. Aknamatyň muňa onanasy gelmedi. Çykmaz diýdi. Artyp galan iki näbiten okşu mellekde. Onçosyny biljek däl. Ýöne düýünki alymlar Şeýh Murady şu iki mellegi kurort etmeli diýipdirler. Şeýh Muradyň öz aýdyşyndan ola eýýäm şu guruljak kurortdan bir işim sorapdyr. Boş goýmaz diýipdirler. Sizden iň bolmanda garulçylygyny bir alyň. Kurort boljak bolsa gelim gidimi köp bolar. Doňuz watanyň oýunda täze berilen mellekden salynan jaýy gözüňe getirip gören bolsa gerek. Aknabat gözüni süzüp bir howa dymdy. Onsoň birden dikeldi-de. Guýusy başyny iýmişiň, guýusyny başyna ýumraryn men. Bir kibedire duz guýasam näme dersiň? Beýleki guýulan pokça bolmasa, diýip gaýbyň häliden bärip diýdirjek bolup duran sözlerini aýdyp goýberdi. Özüm muny gaýba bakyp däldi, göni Şeýh Muratlaryň işigine teredip gaty-gaty gyýgyryp aýtdy. Onsoň gaýyp, ay bi melleginiň göçesin gelmeýän bolsa bilmedim-de men, näme diýeýin? Diýip hank-hunk etdi-de maslahat berýän äsende şunu diýdi. Ýöne näme etjek bolsaň hiç kime görünmänjik edeber. Biri göräýse, sen hökümeti diýen eden adam bolsun. Men oňa diýkeşiň suwuny guýmaga da ýaltanman. Onsoň alymlyň atasy gelendene. Hökümet bize diýen etjek bolsa, biz hem hökümete diýen ederiz. Dep ýatmaz. Gaýyp gaýtmak bilen boldy. Gaharyňa maňa bir gargyş edäýme ýeňe. Men bir gideýin. Gyýw dur entek, diýip Aknabat onu saklajak boldy. Ay bara bir pul bolmajak bolsa näme işim bar? Men zerur pul tapmala. Gyýwat edip oturmaly däle, diýip gaýyp ol ýerden zut gitdi. Men ýene de bir zada sorajaktym gyýw dura. Gitdi-de kelleji kesilen, diýip Aknabat onuň ýüzünden gyýgyryp galdy. Aknabatyň ýanynyň gaýdyşyna gaýyp tamynyň hölegetinde orak diýşä oturan dawan ustanyň kasy boldy. Soğulmadı-da onu ustaň öz çağırdy. Ýerow akyň ogly, käte bir gümür ýamyra gele, diýip usta oňa oturary ýer görkezdi. Mene dawan aga dogrusy, gümür ýamyra da elim degen ok. Kelgyýda är gaýgy, diýlen ýaly biziňem öz aladamyz. Şu wat Şeýh Muratlara baryp gaýtdym. Bir ýyllykda oňa biraz pul karz beripdim. Aýdylýan gürlüňler çyn bolsa, aýagyny sallap gidiberse, kim bilýär, soň ol haçan boşap geljek, haçan bergi berjek, diýip gaýyp urtut ýalan sözläp başlady. Wey akyň ogly, bu nähili gep boldy. Kim ol aýagyny sallap gitmeli? Şeýh Muratmy? Diýip dawan usta Allahny çekdi boldy. Ya valla dawan aga, senem indi menden gep aljak bolýarmy? Öwliýa kessin, habarym ýok. Goýsana ho dawan aga, sen goňuşdy bolup bilmedik bolýar.
Biz onu owan o çetinde oturup işleýäs. Andyş diýsen, onha, nan iýen sannalymdan andyçy. Ine şuraya bir küçük video koydum dedi hormatly vatandaşlar. Gelin çıkışını devam edelim. Ine jaý ýykylmak boýunça Türkmenistan'a hawa Aşgabat ösiýär. Ösiýär diýmek ýani köçeler urulýar, jaýlar, binalar urulýar. Ol gowuzat ýöne etmek we etmek var. Bir topar adamyň jaýlaryny ýykyp, ine başga döwletlerde ine şu ýerden köçe geçmeli bolsa, ine şu ýerde jaýlary ýykyp, ony ýani başga bir gowy ýerden ýerler berip, şöyle jaý gurup berip, şolu göçürýärler. Ýa-da pul kompensasiýasy berip, şöyle ortadan aýyrýarlar. Türkmenistan'a entek şu neçenli bir adama şuraya etbilmediler. Inni egerde sen Türkmenistan şäherini ýa-ni Aşgabat şäherini guruşturjak, awadanlaşdyrjak bolsaň, onu sen jaý ýykmaly bolýan, elbetde onu jaý ýykylşyň bir şertlerini döretmeli. Ol konstitusiýada belli. Adamyň mülki ýa-ni öz hususy zady hökümete degişler. Hökümetin hakkı ýok baryp traktor ýibermek ýa häkim karar çykarmak. Şol adam bilen ýa-ni gatnaşyklar urmaly. O diýmek, ol adam çağırıp guruluşmaly. Sizin jaýyňyz ine köçe düşýär ýa-da siz ýa fasadyňyz çalşmaly. Gelin bir jaýyňyzy ýykyp şöyle bir jaý gurup berer size. Sizin şoň tapawyny tölersiňiz ýa-da ılaşmaly ýa-da biz size başga bir raýondan jaý bereli, hökümet gurup berýär, siz şo jaýyňyzy ýykylyp ýa-ni täze jaý göçüň ýa-da elitka göçüň, şonu ırda etmeliler. Entek şu neçelli Türkmenistan'da hemme yıkılan jaýlar, Aşgabat, Köň Aşgabatda üniversiteden bolsa 90-njy ýyllarda, 80-nji ýyllarda we häzir Aşgabatda üniversiteden bir topar jaýlar ýykyldy. Bir adama da kompensasiýa, ýani yerlikli kompensasiýa edilmedi. Yerlikli çalyş berilmedi. Meňem jaýym ýykyldy. Men Türkmenistanyň hökümetini suwda berjek. Netip bolsa Türkmenistan bolsa. Men ýykylan jaýymyň hemme dokumentler bar. Şol jaýymyň ýani ofitsialny tribunalyň üstünden hökümeti ýeňip men öz boyun pulumy we şo jaýymyň şol ýani duran jaýymyň şo günkü bahasyny şo ýani ýykylan wagty bahasyny men hökümetden aljak. Näçe tuğ etmelen bolsa tuğ edip aljak. Şoň üçin ýykylýan jaýlaryň eýlerini aýdýan dokumentlaryny ýygynan hökümet çalşanına gün tribunala baryp hökümetden öz ýani puluny talap edin. Öz ýani kompensasiýany talap edin. Hiç hili hakkı ýokdur. Şol kompensasiýanyň müçberi Gurbanyň Serdar Berdimuhammedowa jenaýet pretensiýa hökmüne gider we olaryň hemme mülkleri ýygnalar bütün dünýäde. Unutmayın. Şoň üçin jaýyňyz ýykylýan bolsa, üýüşüp köçeler bilen üýüşüp siz abaron etmeli. Şoň günne Serdar we Gurbany Berdimuhammedow kezzaplar ýurdu basyp aldylar. Bular faşistdan emmeter. Halkyň içinden dören faşistler. Biz bulara karşı görüşmeli. Şoň üçin ýerleriňizi, köçeleriňizi, jaýlaryňyzy, mülklerinizi goraň. Men öňe aýdýarym. Birinji halklar boldular. Birinji kezzap kanunlar bolup pul ogurlar. Ondan haklarymyz bolar. Ondan ýani ykdysadyýat bolar, tebiği şertler bolar. Türkmenistan'da ekologiýan bolar. Ondan bizi göçmeli eder. Ondan gelip jaýymyzy ýykar. Ine şol последовательно ýani iýdigi derli bize karşı iki kelleli prezident dip özüni hatap edýän kezzaplaryň Türkmen halkyna karşı siýasaty şodur. Ýadyňyzdan çykarma. Hormatly vatandaşlar, şoň üçin men kimin jaýy ýykylýan bolsa, üýüşüp protest edip, üýüşüp ýygnanyp häkimligi bar, talap edip bolýa ýykyn kompensasiýasyny ber. Men şu jaýym $50.000. $50.000 orta goýun. Men şu jaýym 4 katly ýani 70 metr kvadrat. Elitkadan maňa 70 metr kvadrat muht berin. Ine men istedim diýip talap edin häkimlik. Size hat berse katastrofa edip ýa ýüregiňizden tutup oturmaň. Hat alyp bar maňlaýyny urun. Näme esasynda sen maňa jaýyň ýykan? Köçe geçdin, beýlek geçdin. O sizin probleminiz. Etmen köçe şu men köçemde. Öňüm köçe bar. Öňüm şu men jaýym ýani häkimlik bilen gradostроительство, urbanizatsiýa ýani häkimlikdäki ýani arxitektoryň gollary bilen
kanun laýykdy gurulmayan jaý. Men öz başda guramak nakalsyz derdim. Düşünürüm. O men jaýyma pul ýok. Ýani ekonomika kyn, ykdysadyýat kyn, sosial problemler köp, aýlyklar ýok. Men şoň üçin jaýymy rekonstruksiýa etip bilemok. Kömek edin, pul verin, kard verin. Men rekonstruksiýa uduruşdurýan daşyny fasadyny. Dip azyjyk bir öz haklaryňyzy goran, hormatly watandaşlar. Imsim oturup gezip ýörseňiz, soňky jaýyňyzdan, mülküňizden maňaly. Men gönaýdyn, jaýlardan soň watanyňyz Türkmenistan gider elimizden. Gurbanyňy iýiligi derli, Türkmenistany ogurlamak üçin ýani hemme zatlar ýatak gidotyr, şertler döret gidotyr. Öýle paça bolup ogurlan prezidentlerle ýani şaja etjek bol. Şoň üçin hökümetdäki işleýän bir topar akıllı adamlar ýürlenýär. Kezzaplarga olara watan bilen, hökümet bilen, döwlet bilen Türkmenistan bilen işleri ýok. Olar diňe pul berip pul ogurlamany geldiler. Talamançylar. Olaryň işimiz ýok. Hökümetde işleýän arsa adamlar ýürlenýär. Türkmenistan ýoş-ýoşdan Urbanlyň terdaryň eline geçip otyr. Şonuň tohumuna gidip otyr. Eger kelläňiz işleýän bolsa, şuň siz ýani öňdäki frontyň birinji liniýasynda dursaňyz, siz şolary tutsak etmeli. Ilalaşyp ýani obarona bilen, MHM işgärleri ofisiýerler bilen, polis ofisiýerler bilen üýüşüp, ýynaşyp şu tutsak etmeli şu iksan kezaby. Şolar bizim watanymyza ogurlaýar. Siz şuň ýani ýürüýte jogapkärlik postda dursaňyz, sizin jogapkärçiligiňiz şol. Imsimdim kezapçylyk edip gözüňizi otursaňyz, ay men näme et bilýän diýip otursaňyz, watanam gider elimizden. Watan ise çağan, mülkün, maşynyň hemme adyny bilýär. Isteniň adam isteniň wagty alyp zindana alyp bilýär. Watanam ýok. Bizim ata-babaly uruşup, ölüşüp, gan döküp goýgiden watanymyzam ýok, ýerlerimizden uturlar. Häzir jaýlarymyz döwýär. Ýaşamadyk ýaly da, onsoň ýerlerimizden bara. Onsoň duruşy Türkmenistan territoriýasyndalar. Ine şu ýaly maslahat. Inni telekeçiler haýyş edýär, Murada aýtyp ber. Salgyt bar salynýar bize. Ofisial salgytlar bar we neofisial salgytlar. Neofisial bolany häkimlik bir mereke geçirýär. Ya häkimlige pul berip, ya da häkimlik ýani abdanlaşdyrmak üçin ine şoňa pul sarf etmeli, muňa pul ýygnamaly, muňa ýöne ýykyp barýarlar. Oňdaşyndan korrupsiýa, oňdaşyndan salgyt neme diýär, oňdaşyndan ýegenler, daýlar, ýani dogunlar, on ýegenleri, serdaryň ýegenleri, gurbanyň ýegen aýgara hemme tarapdan çolýarlar, işler ýanlar, bize bizar bolduk şuradan ýaly. Ine men size bir maslahat berýän. Devletin fondu var. Fonduna pul geçirin. Şolara pul berenden fonda pul geçirin. Şo pullar Türkmenistan'ın içine görüşe gidiyor ve der rejim çalışıyor. Näçe Türkiýede biznesmenler partiýalara finansiýa edip öz haklarını goruýarlar. Türkmenistan'da bolsa biznesmenler haklarını goraman gaýtyp ýani haklarını goraman gaýtyp haklaryny bozýan adamlara ziyaretka pul berip korrupsiýany Urbanlyň serdaryň kezap hökümetini investisiýa edýär. Elbetde bizar bolarsyň, elbetde işler düzelmez. Şoň üçin hawa men problemleri aýtdym, ýöne onu çözgüdi. Şonuň ýani durmakda, şonuň ýani size atakatyny durmagyna däl. Siz niýede ötüş bolar? Opozisiýanyň ýani siýasatlaryna kim ofisial tarapdan hereket edýär? Hawa ine şoň fonduna pul geçirmeli. Devlete bolsun, beýleki bolsun tapawy ýok. Kim açsa şoňa geçirin. Kim isteseňiz şoňa geçirin. Siz şol partiýalary ýani podдержка bermeli, finansiýa. Şolaryň Türkmenistanyň içinde adamly galdyryp ýeňip sizin haklaryňyzy ýöretmeli. Ine şey edilýär, bütün dünýäde şol sivilizasiýon metod. Başga metod ýok. Başga metod kezapçylyk. Men gönaýyn. Bizim fondumuzda ene saytymyz bar. Arxivini geçirip bilýäňiz. Men görkezýän şu videoň aşagyndan sayt bar, fond bar, geçirin, kömek edin. Inanyň, men özüm biznesmen hökmüne pulumy goýanla görüşýän. Sizin puluňyz bize gerekli. Gaýtyp biz özümüz pul goýýar. Şu pullar diňe görüşe gidýär. Onu da Türkmenistan'ın içine. Devlete halk hareketi gönaýdýär. Türkmenistan'ın daşynda yaşayan adamlardan Türkmenistan'ın içindeki adamlara top yok.
Olar diňe korrupsiýany investisiýa diýerler. Ýagny Türkmenistany pul geçirip korrupsiýany ösdürýärler. Diňe Türkmenistanyň içindäki adamlar galaýmasa Türkmenistan düzelmeýär. Inanyň, maňa ýüzlerçe adam jaňa diýerdi. Haçanna, diýränne, men şolara ýa-ni aýtsam, Facebook-ne şunu ederim diýsem, jaňmadan ok gitýärler. Ýöne aglaşýarlar. Video görkezip ine meň şertlerim, ine 7 bolup ýaşaýar, 50 bolup işleýär, ine beýýär, kül bolluk eýtdik, beýtip aglaşýarlar. Ýöne şolar iň bir aňyr başajaklar aglamak. Şoň üçin olary biz garaşamdyk. Dewlete halk gereketi ünsüren bolsaňyz, daşynak aktivistler bilen kän işlenok. Diňe içi bilen işleýär. Sebäbi diňe içi bilen galdyk bolýar. Daşynak aktivistler tok ýok. Hakyky görüşenler intek çykanok. Bize hakyky görüşenler gerek. Dakansa gidip bilýänler gerek. Sözünü durup bilýänler gerek. Şonuň üçin men ýene bir gerek ýüzlenýän. Adalatly, wyjdanly, namytly adam bolsaňyz orta çykyn. Wagty geldi. Biz imsim oturup gyrda duran soň kezzaplar, yallaklar orta çykyp, gurbalyny gollap, şul ýa-ni kezzapçylyk, şul diktator sistemi ösküdiýe, o bizim imsimligimiz üçin. Eger biz agzymyzy açyp, biz daşdöwregimizdäki adamlara düşündirip, ýa-ni maslahat berip, biz ädimler başlasak, daşymyza adam üşýär. Biz ýeňip bilýär. Biz şonu edemdik. Akyl sıran bolup gyra gaçyp, ay men näme diýin, näme ýekedim? Ay bulara yallaklar diýip akyl sıran bolup gyra gaçýar. Öňe çykan adama da gollamdy. Ay ýekelýär sony. Imsim 200 bolýar we şoň bilen yallaklar, kezaplar çykyp diktator bollap, bize batışlary da bizi şu agyr güne salyp, ne şunu etdirdi. Şoň üçin günäni özümizden ödemeli. Biz galmaly, biz közden galmaly. Hawa şunu çeli ýalňyşdyk, şunu çeli gözümizden, şunu çeli gorkdyk. Inni gorkyň aňyr başyna bardyk. Inni biz wara gaharmyz gorkyň ýarmaly. Başga ilaç ýok. Vatandaşlar. Men keýpini aýdamak şu zatlary. Menim aydan hereket eden etdirgiňçe siz galmadaňyz bizem dururuz. Onu Türkmenistana sferde öçüräýmeli boldy. Türkmenistan döwletini ýagňydan çykarmaly. Ol Türkmenistan döwletlerine ol Berdimuhammedow kezzaplaryň döwleti bolýar. Ine ýagdaýlar şeýle. Ine men size bir kiçik video görkezýän, nime telekeçilik barda Türkmenistanda. Lütfen hormatly vatandaşlar. 12 tamam. Bir minut. Evet. Yine bazılardaki ýagdaýlar, azjy köp däldir Türkmenistanda, ünferin bolsaňyz. Bazılarda aljylyk ýa-ni mümkinçilik pes. Şoň üçin adamlar pul bolman soň, ýa-ni bazıları öňpýal bolýar. Ine hormatly vatandaşlar, bazılarda aljylyk ýa-ni mümkinçilik pes adamlaryň. Şoň üçin men öňüme aýdan kriz diňe halkyň içinde däl, döwletde kriz, hökümetde kriz, büdjetde pul. Egerde häzir aýlyklary ýa-ni wagtyny bermeseler, kim görmeliler, şol krizin netijeleri. Şonu girecek bolup o ýerden bu ýerden ýanwarda aýlykly eýen berilmelilerdi. Ýa-ni iza çekilmeli, bermeli wagty. $300 milyon karz aldylar Dubaydan. Şoň üçin 2-3 ay ýa-ni gowraşdy ýagdaý. Häzir inni pul ýok. Görürseňiz ýene bankomatlar, ýene de aýlyk meseleler kynçylyk bolurdur. Görürseňiz. Hormatly vatandaşlar, biz çykyşymyzy dowam edeli. Ine
Gurbanyly arkada hacı lakamly bir kezzap, Gurbanyly ýan kezzap Ramazan bayram namazyna meçide gelip bayram namazyny okuman, gaýtyp dinçiler basyş edip, ýani indi öz ketiginden çykyp bilmän püwrede gillen otýar. Şol adam özüne hacı diýen, ünsüren bolsa Mekke baryp, Mekke Medine baryp, şo ýerde ýani arsalan kişi bolup, şo ýerde hacı adyny alan kişi bolup, Marin meçidine barıp namaz okan bolup, ýani aýat okan bolup, bir öňküýaly bul bir näme diýsem, bir girrik fantast. Öňe çykýan bir klon, maskarabaz. Inni Ramazan bayramı bolanda öňe çykyp halky utlap, öňe çykyp namazyny okumaly adam gizlenip gaýtym basyş edin, müftülere, mowlalara, imamlara basyş edin, adamlar ýygnanmasyn. Ramazan bayram namazyny ilkdirmeň zat diýip gorkujugyna basyşlar etdi. Oğul näme diýär? Ýanlaky işte ýollaşma. Men günäkär däl, men dinçilere basyş etmedim. Men kakamy aýdan etdim. Kakam maňa basyşlar etdi, dinçilere basyş etdi. Men şonu ýerine ýetirdim diýip kakamy satýar. Kakasy oğluny satýar, oğul kakasyny satýar. Ine şu ýaly iki kezzap. Bunuň ne ahlak taýdan, ne de ýani wyjdan taýdan derejesi bar. Bular näme diýsem, Türkmen halkyny basmadan iksan kezzaplar. Ýene bir pikir aýtjak bolýan hökümetdäki işleýän adamlar şeýle diýär. Egerde hökümetdäki işleýän başga bir ay bizde problemalar bar, şunu çözmeli, şunu näme çözerse diýip başlasa, ular näme diýär? Ýani Gurbanulyny bolýan ýarlaklar hökümetdäki. O, siz problemleri hiç kime ýaýratmaň, aýtmaň, Türkmenistan bulamaň diýär. Unutmaň. Problemler aýdylyp, üstü açılıp, tapılıp, identifikasiýa edilip, onun çözüş şertlerini döredip, çözüp, öňe gitmänden geçen, gaýtyp gidilýän halky bulamaň, sizi uruşa getirýäňiz diýär. Şol ýaly idiotlaryň ýanynak idiotlar. Men başgaça aýdyp bilemem. Gaýtyp sen prezidentiň ýanyna işleýän bolsaň, kabinet ministrinde ýa-da aparat prezidenti ýa-da hökümetde ministr bolýan bolsaň, problemler tapjak bolmaly, çözjek bolmaly. Sebebi goňgununda birden ýani dubinka ýaly kelläňe düşdi, çözüp bilmeýän. Katastrofa bolýar, öňünden çözmeli. Menejmentde bir zat bar. Anticiper et prévoir. Ýagny öňünden taýýarlanmaly we öňünden öňüne almaly. Şonu etmesen, diňe sen ýani spesnaz bolup işleýän. Oňalgamaly, muňa etmeli. Onda sen ýani şonu dolundurup bilen ok diýdim şu. Ine Türkmenistan menejerler, hökümetde işleýän adamlar, Türkmenistan dolundurýan adamlar, Türkmenistan dolundurup bilen ok. Şonuň üçin baran ýeriniň katastrofa. Baran ýerinde hökümetiň rolu pes, kezzapçylygyň rolu uly, etmeli zatlaryň rolu pes, ýani etmeli adamlar bisogat, etmeli adamlar kanlar, bilen oklar. Ine şonuň üçin Türkmenistan dolundurulýar. Ine men size bir video köjek bolýan, üýtköçük video, hormatly watandaşlar. Şu videony gördüm bolýan. Men şu videoň üstünden bir zat size beýan etjek bolýan. Bir minut. Şu videoda söýgünç sözler bardyr. Şol adam kimi ýatdy, menimi ýa başga birini bilemem. Onuň hiç bir prinsip taýdan ýani täsiri ýok. Kim aýtsa şoňa aýtsyn, ýöne bärde başga zat görnýär. Ýani şu oturun adamyň ahlak derejesi, şoň wyjdan derejesi, namus derejesi, şoň nadanlyk derejesi görnýär. Ine şunu men näme köjek bolýan, ine şunu iksan kelli prezident şunu iltiýa halky. Bizim medeniyetli, edepli, intelligent halkymyzdan ine şu ýaly halk ýasaýa ýürüýdi. Biz şu tarafa barýanymyzy görkezýär. Ine şu geçirilen waka. Gelin şoňa seyredeliň, dinläliň, ozaň şu üstüne biz şu gören adamymyz bir analiz etjek bolar. Unutmaň watandaşlar. Bir minut. Kim taşıyorduk demolen? Yakup Kurban. Yakup Kurban taşıyorduk gidýän bolsa
Biz Türkmenistan'ın içinde keyif ediyor. O Türkmenistan'ın pulunu alıp kaçıp taşınla keyif ediyor. Bak Türkmen'in pulunu Türkmenistan'la keyif ediyor. Sağ ol. Ayda yasamıyla bakın. Ayda Allah can dönün Türkmen ne var ya? Türkmenistan'ın devlet yoktur. Yer şarda yer şarda bir cennet bağ olsa Türkmenistan'ın. Sağ ol. Hormatlı arkadaşımıza dönün. Sağ olun, ömrü dok olsun, işler uğruna Bizi olsun. yaşlar seni diyen aradalar. Suyla sağ ol. Katı minnettar. Ine men şuna ne reaksiya vereceğim ben bilemem. Gülkim tutya bir soğutluk nadanın derecesine uyup gülkim tutya. Ve şuraya derece geldi o deyip. Hurmatlı vatandaşlar, ine intern yankı alkaş ve işsiz şunu adamlar arkadan esası koşunlardır. Bu adamlar öz ehli nadanlığını arkayını görkezmeyene ruhsat berilen için arkadağa minnettarlık bildirirler. Şeyli adamlar hekmetin ruhsatı bilen öz jogapkärçiliksiz, bipervay, adalatsız, ahlaksız durmuşlarının için arkadağa minnettarlık bildirirler. Ine käbiler için bu bir pursat. Yöne adalatlı, durnuklu adamlar için bolsa bu bir ahlak taýdan gatyp ve düýbün aşağına kaçan adamların yaşayış durmuş bolup durýar. Hormatly vatandaşlar, bunun hemmesi adamın ruhunun ýagdaýyny ve derejesini görkezýär. Şunu adamlar adalatlıkta bir günem yaşak görünüp, adalatlyň nämedigini bilenok. Şoň üçin şunky durmuşyny hiç sada gawatlaşdyrman diňişdirjek bolýarlar. Mysal üçin sen Ýewropa, Amerika ýa-da başga bir döwletde, kanun işleyen döwletde arkyny işläp, maşalaryny saklap, awraly işläp, ýa-da ýallaklaman, kezapçylyk etmeýän, istenlik administrativ problemlaryny hökümet bilen çözüp bilýän bolsaň, ine şu zatlar görmedi adamlar voşt gözleýärler, arkadagy ýaly ve şol arkadagyň, şol ýaly bipervay, adalatsız, ahlak taýdan pes, jogapkärçiliksiz işlerini etmeýäne ýol berin için şonu arkadaga minnetdarlyk bildirýär. Ine şu ýaly adamlar egerde Türkmenistanyň 80-90% halky bolýan bolsa, biz onu katastrofa ýanky medeniyet derejemiz boýunça, ahlak taýdan derejemiz boýunça biz beýleki derejeli ýanky adam normaly derejeli boýunça biz kanalizasiýa düýbüni deşik geçdikde biz barjak derejemizde bardyk. Dogry düşünün. Ýanky aýdýan adamyň men bilemok kime başlap aýdýan maňam ýa başga Urbanow. Ýöne biz hökümetde işlendik, pul oglak gaýdarýaly. Bir topar turýan adamlar, aktivistler hökümetde işlendik. Hökümetde işläp gaçanlar, pul oglak gaçanlar ine belli. Hajiýew ýalaklar. Onu nomenklaturna pozisiýa diýýär. Biz oraýarlar, biz halktan çykan. Siz ýaly işläp, agyr ýagdaýlara girip, kreditler alyp, bergiler alyp, olur berip, giýjegini işläp, bir topar firmalar galdyryp, zawodlar, fabrika gurup, ýa-ni hem halk götürüp hem özümiz galdyk. Şu ýaly adamlar. Biz azaplyň işin näil agyrlygyny biz gaty düşünýär. Şuňky günede eginimizde çekip durýar. Hormatly vatandaşlar, ine men adalatly ve durnukly ahlak taýdan derejeli, wyjdanly, watançy adamlar ýülenýär. Siz dymp otursaňyz, siz akyl firan bolup, gapdaly gaçan soň, ine şu derejeli adamlar, ýagny kezzaplar, ýallaklar öňe çykyp, gurbanyny gollap, Türkmenistanyň derejesini, ýagny umumy halkyň hal ýagdaýyny şuna getirýär. Şoň üçin men söýlenýän wagt geldi. Edermen oglunlar çykmaly, döremeli. Edermen gahrman adamlar döremeli halkdan. Biz közden almaly. Ilaytada arassa ahlak taýdan berk medeniyetli taýdan berk adamlar öňe çykmaly. Biz häzir kuş toýunyny şu ýer kezzaplar utulýar. Biz bulary iki gün utulýar. Biz daş töwrümizde biz ýaly durnukly adamlar ýygnap, ulurum beýlik adamlar ýygnap ýyldızlar ýaly ululup biz
derrew ýurdu irmidap bilýär. Kim prezident bolsa bolsun, ine sizin araňyzda da münasibetli adam köpdür. Biram däldir. Haçanda bir diýse, "Hay arkada bolmasa paragaçyk bolmady." Bu näme paragaçyk bolmady? O näme? 17-nji ýylan bäri paragaçyk gitdi bu Türkmenistanyň urşýa. Ol beýik watançylyk urşy Türkmenistanda bolmady, aňarda boldy. Näme paragaçyk bu? Ay arkada dolandyryp bilmese hiç kim dolandyryp bilmez Türkmenistan. Bu näme? İstenlik adam dolandyryp bilýär. İstenlik adam komandasyny ýygnap dolandyryp bilýär. Çopanam prezident bolanmasa şuna biz gelmerdik. Inanyň. Biz dinlerdi. Akıllı adamlar yol verirdi. Özüň ýa ýurt dolandyryp bilmeýänini görüp atstavka giderdi. Başga adam saýlardyk. İstenlik adam bolanmasa şol iksany kezzapdan gowy bolardy. Türkmenistan başa urna bolardy. Türkmenistan ösürdü. Ine ýagdaýlar, hakykat şeyler. Şoň üçin Türkmenistan düzeltmek üçin şu ýaldatlardan, ýa görkezlen videodaky ýaldatlardan durmak üçin Türkmenistanyna adalatly ýöretmek üçin bize jemi 1% adam gerek. 30 000 adam gerek. 4 milyon goly Türkmenistanyň halky Türkmenistanyň içinde bu ýa hökümetiň maglumaty boýunça 6 milyon goly. Goýşoň 2 milyon wa bolsun diýeli. Şoň üçin 30 000 adam eger çykylmasa, onu biz milletim bolmaly. Onu biz ýanky görkezlen video ýaly adamlar bolup, keyip çekip, jogapkärçiliksiz öz çağlama serdip ulurdunum, şolurdan çykjak çağalary, ýagny jogapkärçilik çağalary dönedip biz watanymyzy ýitirmeli bolýar. Ine men şonu aýtjak boldum, hormatly adamlar. Hormatly watandaşlar, ýene bir zat aýtjak bolýan, ine biz Muhammed Döýüji bilen görüşdik, demokratik opozisiýa adamlar bilen görüşdik. Biz 9-njy maýda siziň hemmäňizi 1 minut dymyk ölün ýa-ni beýik watançylyk urşundan ölüp geçen biziň dogan arnaşlarymyza, ata-babalarymyza münasip edip dymyk 1 minut ýa-ni durmamagyny size haýyş edýär. Şol biziň ölün we uruşda wepat bolan we uruşdan gelip soň durmuşyň ýa-ni ahyryna baryp wepat bolup giden ýöne biziň awdanlygymyzy gorap, saklap, şunu bize getirin biziň gahrymanlarymyza, uruşda bolan gahrymanlarymyza 9-njy maý ýeňi şuny şolara başlap, şolara münasip edip 1 minut wagtyňyzy dymyp durup, şolara bagyşlap 1 minut ömrüňizi ine biz şoňa çagyrýar. 9-njy maýda Türkmenistanyň wagty bilen saat 10-da her adam 1 minut dymyp durmaly. Eger sen molim bolsaň, mektepde molim bolsaň, onda sen mektepde turýan-da dymyp durýan. Eger sen okuwçy bolsaň, talip bolsaň, mektepde hiç zat etmen 1 minut ýa-ni dymyp oturmaly. Şo sen 1 minut imsimleň şu ölüm üçin beýik watançylyk urşunda wepat bolan ýa-da soň gahrman bolup Türkmenistana gelip öldürmüş oturan ölen adamlara bağışlanıp şolara syra hormat goýup 1 minut ömrüňi dym şol 1 minut münasip eder ýaly sizi çagyrýar. Eger sen taksçy bolsaň, maşin türp ýören bolsaň, bir ýerde durýan-da saat 10-da, köçäň urunda durýan-da dym durýan. Sen görürsiň beýdeklerim durdy. Biz şul akçany, ýa-ni solidarność akçany, ýagny biziň ata-babalarymyza hormat goýmak, beýik watançylyk urşundan ölüp geçen biziň watandaşlarymyza, biziň durmuşymyz üçin öz janyny kas eden wepat bolan adamlara hormat goýmak bilen ine şul size şul akça çagyrýar. Eger siz zawodda işleýän bolsaňyz, saat 10:00 boldy, 1 minut poz edýäňizde durýaňyzda imtin hiç hakdyk etmän öz 1 minut durmuşyňyzy şolara bagyşlaýan. Eger siz ministeriýada işleýän bolsaňyz, 1 minut işleňiňizi goýýaňyzda siz öz 1 minutuňyzy şol wepat bolan adamlara, ýa-ni gahrman adamlara, ata-babalarymyza bagyşlap ömrüňizi 1 minutuňyzy imsin oturýar. Eger siz köçede daýhan bolup, ýa-ni köçe süpürýän bolsaňyz ýa-da owra daýhan bolýan bolsaňyz ýa-da öz maşgalaryny iş öýde oturýan bolsaňyz, çaglyňyzy üýşürip 1 minut dym oturup çaglyňyzy düşündirip, şu akçaň mazmuny düşündirip, çaglyňyza şonu
ýa-ni gowy terbiýe hökmüne düşündirip, hormat hökmüne geçenlere, ötün geçenlere uruşda wepat bolanyň hormat hökmüne düşündirip, hem terbiýe berdiňiz, hem hormat goýarsyňız we minnetdarlyk bildirýäňiz. Biz size 9-njy may güni aşmat wagtyny saat 10-da 1 minut imsin bolup ötün geçen biziň uruşda wepat bolan gahrymanlarymyza hormat goýmagyňyzy haýyş edýär. Yani şunu akçany biz hökman geçirmeli. Egerde onu geçirip bilýän bolsaňyz ýa-da onu geçirip bilmeýän bolsaňyz 9-njy may güni Weşnagona baryp gül köp bilýän bolsaňyz onu goýun. Şol 1 minutlyk onu akça geçen soň köçä çykyp ýa-ni güller alyp egerde ötün geçen uruşlarda wepat bolan adamlar bolsa şolara hormat hökmüne şekillerini öňüne gül goýun. Ýa-da aýdy okan ýa-da minnetdarlygyňyzy başga hille bildirin. Ne biz size şunu çağırýar. Ýadyňyzdan çykarmaň Gurbanlyk bayramy finalny protest we finalny Serdar bilen Berdimuhammedow tutsak ediş günler. Şu günlere biz sizi öňünden çağırýar. Ýöne şu günler ine 9-njy may bayramy ýetip gelýär. Şu bayramda da biz şu çäre sizi çağırýar. Hormatly watandaşlar, gelin biziň paraha durmuşymyz üçin beýik watançylyk üçin wepat bolan biziň gahrmanlarça wepat bolup gahrmanlarça güreşen ata-babalarymyza hormat goýmak üçin şu çäreni geçirelim. Hormatly watandaşlar, şunun bilen men öz gepleşigimi utarýan. Siziň hemmäňize birinji bilen jan hal gardy edýän we işinizi üstün gardy edýän nesip bolsa biz rejimi hökman ýeňer, Türkmenistan hökman adat bolar. Sag bolun hormatly watandaşlar.